Gepleyer Adatlyk radiosyň. Akşamyz hayrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 9-njy awgust hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündöligi gepleşigimiň etaty bölümine başlamadan otal teatrler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. 9-njy awgustda Paryжyň Demirgazyk gün batarynda awtologyň harby patruluň üstüne sürmegi zerarly 6 sany esker yaralandy. Olaryň ikisi agyr ýagdaýda diýip polisiýanyň medeniýet wekili aýtdy. Ulug sürüji hadisanyň bolan ýerini terk edipdir. Hadise ir saat 8-de Fransiýanyň paýtagtynyň Le Valosperet bölегinde ýüze çykdy. Fransiyada 2015-nji ýylyň noýabr aýynda bolan bir näçe hüjümlerden soň adatdan daşary ýagdaý taklanýar. 5-nji awgustda öň ruhy keseli sebäpli bejerge alan 18 ýaşly adam Eiffel diňinde Allahu akbar diýip pyçagyny çykaranda tutsak edilipdi. Ol derňewçilere eskeri öldürmek üslenligini aýtdy. Fevral aýynda maçete bilen ýaraglanan adam Paryжyň Louvre muzeýinde 4 sany etkere topulupdy. Aprel aýynda Paryжda polisiýa hüjüm eden ýene bir adam atylyp öldürildi. Demirgazyk Koreýa Birleşen Ştatlaryň Ýuwaş okeanyndaky Guam adasyna raketaly hüjüm etmek boýunça mümkinçiligi içkin öwrenýänligini 9-njy awgustda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň islendik howplaryň owat we gazap bilen garşy alynjagyny Pxenýana duýdurmagyndan bir näçe sagat ýany ma'lum etdi. Demirgazyk Koreýa öz maksatlarynyň Birleşen Ştatlara zarba urmagy ukyply ýadro göteriji raketalary döretmekden ibaretdigini we özüniň ýadro hem raketa programmasyndan el çekmegine gönükdirilen halkara sanksiýalaryndan garşy görüşýänligini aýdar. Orta aralygy niýetlenen ballistik raketanyň zarbasy islendik pursatda lider Kim Jong-un karar eden soň amala aşyrylyp biliner diýip Demirgazyk Koreýanyň goşunyň medeniýet wekili ýurdun KCNA täzelikler agentligi arkaly ýaýradan beýanatynda aýtdy. Ol zarbanyň Birleşen Ştatlaryň Guamdaky esasy harby bazasyna gönükdirilejekdigini aýtdy. Şeýle-de Demirgazyk Koreýa Birleşen Ştatlary preventiv uruşa taýýarlanmakda aýplady. Gepleyer Adatlyk radiosy siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Pakistanyň iş başyndan çekilen premier ministri Nawaz Sharif özüniň syýasy täsirini görkezmäge niýetlenilen 2 günlük ýürüýüşe başlady. Sharif Pakistanyň sudunyň ony öz girdejileri barada hasabat bermezlikde aýplap çykaran kararyna görä geçen aýyň aýagynda hökümet başyndan çekilipdi. Sharif kerwen gurup Islamabaddan öz dogduk regiony Lahora tarap 400 kilometrlik ýola çykdy. Şerifiň müňlerçe tarapdary ýürüýüşe goşulyp, kerweniň geçýän ýolunda çadyr gurdular we Şerifiň märekaniň öňünde çykyş etmek üçin taýýarlyk gördüler. Bu çäre bir kopsuluk şertleriniň berje edilmeginde geçirilýär. Islamabadyň we Lahoryň arasyndaky ýolda köp sanly polisiýa we ýarym harby toporlaryň agdalary ýerleşdirildi. 67 ýaşly Şerif hökümet baştutuny wezipesinden 28-nji ýylda baş suwdyň Panama dokumentleriniň esasynda öňe sürülen korrupsiýa bilen bagly aýplamalar boýunça karar çykarylmagynyň ýygyny çekilipdi. 8-nji awgustda Täjikistan Irany 1990-njy ýyllaryň grajdan uruşynyň dowamında görnükli adamlaryň öldürilmegini şol sandy 1999-njy ýylda parlamentiň öňkü ýol başçysy Safar Ali Kenjaýewiň janyna kast edilmegini goldamakda aýplady. Täjikistanyň döwlet telewizionyasynda görkezilen 45 minutlyk dokumental filmde ýurdun içeri işler ministri Tehranyň Täjikistanda grajdan uruşy öjükdirmäge gyzyklanma bildirenligini, Täjikistanda Islam gaýtadan döreýiş partiýasyna maliýe kömegini berendigini we söwüşçileri türgünleşdirenligini aýtdy. Ministriň aýtmagyna görä Iranyň maliýe kömegi we öldürmek barada görkezmeleri Täjikistanda Islam gaýtadan döreýiş partiýasyna Hoji Halim Nazarzodanyň üstünden berilenligini aýtdy. Ýurdun gorunmak ministriniň öňkü ornbasary Nazarzoda 1990-njy ýyllarda Islamça opozisiýon partiýanyň agzasydy. Nazarzoda 2015-nji ýylyň sentýabrynda Duşenbeň goýunda harby agdalyşyga garşy operasiýanyň dowamında öldürilipdi. Taliban Awganistanyň Demirgazygynda Islam döwleti topary bilen amal aşyran bilelikdäki seýrek hüjüminde 50 sany esasan şaýyr aýatyny öldürenligi aýdylýan çetdäki owada 235 sany zamuny boşatdy diýip 8-nji awgustda resmiler aýtdylar. Şu akşam 235 adam şol sanda ýalar we çağalar yerli ýaşullaryň hem regional resmileriniň araçylygynda Mirza Olangdan boşadyldy diýip vilayatyň häkiminiň ornbasarynyň medeniýet wekili Zabihullah Amani France Press agentligine aýtdy.
Awganistanyň howpsuzlyk çeşmeleriniň France Press agentligine aýtmagyna görä, Saripul welaýatynyň Sayad etrawynda ýerleşýän Mirza Olankda ýene 100 çemeti adam zamanlykda galýar. Gozgalyňçylar owany dinç günlerinde basyp aldylar. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň käbir täderlikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogsanan Nurwan. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch we Türkmen inisiýatywasy guramalary garaşsyz jurnalist Soltan Açylowanyň Türkmenistanyny öz professional işleri arly ilgiderli ýanylýanlygyny aýdyp beýanat çap etdi we Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň ýolbaşçylaryny Türkmenistanyň hökümetinden Aşgabatda geçek Aziýa öňleriniň öň we soň jurnalistleriň öz işlerini gorkusuz ýerine getirmegine şert döretmek talaby bilen ýüzlenmäge çagyrdy. Adam hukuklaryny goraýan iki romanyň bilelikde ýazan hatyny Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň Azat Ýewropa Adatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň jurnalisti Soltan Açylowa hüjüm edilmegi we fizik öz almak haýwatynyň atylmagy barada öz pikirini aýtmagyna, Aşgabatda Olimpiýa hartiýasynyň metod adatlygyny hormatlamagy talap edýänligini ýatlatmaga çagyrylýar. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşiniň ýolbaşçylarynyň Türkmenistanyna garaşsyz sesleriň bogulmagyna we basylyp ýatyrylmagyna reaksiýa bildirmegi, adalatsızlyk bilen azatlykdan mahrum edilen jurnalistler azat etmäge çagyrmagy we hökümetden metbuatyň dol azatlygynyň berja ediljegi barada kepillik almagy zerur diýip hatda edilýär. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiýatywasy guramasynyň başlygy Farid Tuhpatulynyň sözlerine görä, Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi Olimpiýa hartiýasynyň degişli düzgünleriniň berja edilmegine jogapkärçilik çekýär. Muňa azat metbuat ýörelgeleri adam mertebesini sylamak hem girýär we ol Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi bulary goramaga borçly. Aziýanyň Olimpiýa Geňeşi Aşgabatdan Açylowanyň we beýleki garaşsyz habarçylaryň öz professional işini soňuny alad etmezden we esassyz gatışylmazdan amala asyrmagyna mümkinçilik döretmeli diýip Tuhpatulyň aýdýar. Поведение туркменских властей в отношении немногочисленных журналистов в стране очень удивляет, потому что их действительно очень-очень мало. Türkmen häkimetleriniň ýurtdaky az sanly jurnalistler wagtda edýän hereketleri ören geň alýar. Sebäbi olar hakykatdan hem ören we ören az. İkinci tarapdan özlerinden öňküler türme basylsyn ýa Türkmenistan terk etmäge mezur bolsun. Bu hil jurnalistler hemişe peýda bolar, dörer. Sebäbi TV-gat şeýle gurnalan. Hemişe adalet isleýän we özlerine el ýeterli usulla onu gazanmaga çalışýan adamlar hemişe tapylar diýip Tuhpatulyň Wenadan Adatlyk radiosu bilen telefon arkaly eden söhbetdeşligini aýtdy. Потому что природа так устроена, что всегда найдутся люди, которые хотят справедливости и будут ее добиваться всеми. Şeýledol jurnalistikanyň has aktual, has kabul ederlik. Sol ruwatda hemmeler sol sanly häkimetler üçin hem has hoşniýetli kärdigini belledi we olary ýydarlamaly, gollamalydy. İki romanyň bilelikde ýazan hatyny 67 ýaşyndaky Soltan Açylowanyň Adatlyk radiosu bilen hyzmatdaşlyk edýäni, bu radionyň Türkmenistan hakynda türkmençe ilgiderlik garaşsyz habarlar berýän ýeketek habar terişdesi wellenilýär. 27-nji ýyldan 31-nji ýyla çenli bir näçe günüň dowamyny Açylowa gazaply basışa we haýwatlara şol sany näweller adamlar tarapyndan fizik öç almak haýwatyna sebäp boldy. Olar ondan jurnalistlik işiniň aýrylmaz bölegi bolan fotosurat almak işini besetmek talap etdiler diýip Türkmen inisiýatywasy we Human Rights Watch guramalary ýazýar. Bundan başga hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň alternativ habarlar proýektiniň aktivisti Gaspar Matalayewiň kezaplyk barada galp aýplamalary esasında türme basylanlygyny, hakykatdan onuň günäsiniň adamlaryň paýta ýymak kampaniýasyna zor bilen çekilmegine monitoring, gödökçilik etmekden ibaret bolanyny ýatladýarlar. Adatlyk radiosynyň statdan naşary habarçy Sapar Mehmet Nepesguliýew 2010-njy ýylyň 7-nji ýylyndan bäri galplaşdyrylan neşe maddasy aýplamasy esasynda 3 ýyl türme möhleti jazasyny çekýär diýip hukuk goraýjylar onuň hem hakykatda bar günäsiniň ýurt içinden sosial problemler bardy habar taýýarlamak bolanlygyny aýdýarlar.
metbuat adatlygyny gadaply çäklendirmegiň taryhy we garasyz habarçylar we aktivistler hem ýurdun içinde hem ýurt çäginden daşarda ilgiderli ýanymak praktikasy açylyğa edilen soňky hüjümüň häkimiýetleriň tanqydy etmek wagtda nowatdaky synanşygydygyna şüphelenmäge ýer goýmaýar diýip adam hukuklary barada Türkmen inisiatiwasy we Human Rights Watch guramalarynyň hatyny aýdylýar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde sezilen men Hudaýberdi Hally. Paýtagtyň sürüjileriniň uniformasy täzelenni we ýene täzelener. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň ýolugçylar awtotransport karhanasynyň sürüjileri 3-4 günden bäri täze egin eşikde işe gelmelidirli. Odol bir näçe ýylyň dowamyna ak köýnek, gara jalwar, gara galstuk bilen takýagen sürüjiler 5-nji Aziýa oýunlary münasibetli täze uniforma giýmeli dilipdir. Bir renkli ýaşyl matadan tikilen jalwaryň üstünden ýaşyl penjek giýip, ýaşyl galstuk takynmaly diýilip, idara tarapyndan sürüjilere taýýar egin eşik tikdirilip berilendigini sürüji murad aýdýar. Odol koloriýaly başyň takýaly bolmalygyny da murad sözüne goşdy. Şeýle egin eşikleri tikdirmek üçin sürüjilerden diňe olaryň ölçegi alınıpdyr. Bir meňdeş egin eşigiň sürüjileri näçeden düşjekdigi häzirlikçe anyk däl. Elbetde edaranyň hasabyna bu egin eşikleri bize bermejekliklerini bilýäris. Ýöne onuň bahasynyň näçe durýandygy da aýdylmady diýip sürüjiler aýdýarlar. Sürüjileri alada goýýan başga bir meseleniň ýüze çykandygyny olardan eşitmek bolýar. Häzirki tikilip taýýar edilen egin eşikler döwlet ýolbaşçysynyň göwünden turmandyr diýen gurrun bar. Häzirlikçe ol egin eşikler bilen sürüjiler işe gelýän bolsalar-da, ýakyn günlerde olary başga egin eşigiň beriljekdigi aýdylypdyr. Bahasy belli bolmadyk täze formadaky egin eşikleriň iki görnüşi üçin biziň aýlyklarymyzdan tutup galarlar. Bazar bahasyndan 2 hisse gymmada düşýän bu egin eşikler üçin aýlygymyzdan tutuljak puly şagalarymyzyň agdyndan kesip bermäge mejbur bolýar. Akylly başly bir ura edilýän iş ýok. Hemme zat şu ýollary söküp düzüp ýörüşleri ýaly diýip awtobus sürüjileriň işleriniň hem barka kynlaşýandygynyň sürüji murat zeýrenýär. Häzir iş tertibimiz hem ütgödi. Ir saat 6-dan gün ortan saat 14:00 çenli birinji ismen işleýär. 14-den agşam saat 23 çenli ikinji ismen işleýär. Käbir liniýalardan awtobuslary adaldyp, beýleki liniýalarda hem olaryň sanyny artdyrdylar. Mysal üçin 13-lik 32-lik liniýalarda awtobuslar adaldylan bolsa, 57-lik liniýada olurky 8 awtobusyň sany 13 çenli artdyryldy. Bu bolsa sürüjileriň planlaryna uly ýeper ýetirýär. Ozol 8 awtobus liniýa çykan wagtynda hem gündelik planymyzy dolup bilmeýärdik. Inni liniýada 13 awtobus bar wagtynda her günkü 60 manat planymyzy nädip doljagymyzy bilemizok. Planyny dolmasaňam onuň ara tapawdyny aýlygyndan tutup galýarlar diýip sürüjiler aýdýarlar. Awtobuslaryň sanynyň artdyrylan liniýalary esasan sport tesgalaryny, stadionlary, şäheriň merkezi bilen birikdirýän liniýalar bolup, şäheriň çet gyralaryna ozol hem az gatnaýan awtobuslaryň sanynyň hasda azaldylanlygyndan ýaşaýjylar nägili bolýandyklaryny aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosu.
Habarlar günlük gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Geçen hepdäniň ahirine Aşgabatda 200 sany täze awtobusyň ulanmagy berilendigi, olaryň şäheriň ýaşaýjylary we sentýabrda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň myhmanlary üçin niýetlenilendigi habar berildi. Ýurt içinden gelip owşan maglumatlarda jemgyýetçilik transport gatnawlary üçin niýetlenen bu awtobuslarda maýyplar, ýagny mümkinçiligi çäkli adamlar üçin şertleriň gödöňünde tutulmandygy aýdylýar. Biz bu barada Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Şol 200 çemek avtobusun hiç birinde de maýyplaryň münüp düşmegine yeňillikler, oňaýlyklar gödöňünde tutulmady. Bunun sebebi bilen gaklanyp ýurdun Awtomobil Ministrliginiň jogapkar işgärlerinden soranyldy. Olar özleriniň atlaryny tutmazlygy haş etdiler hem de şol satyn alynan 640 awtobusdan diňe 400-üniň maýyplaryň münüp düşmegi üçin oňaýlykly awtobuslaryny tasdik etdiler. Ýöne şol 4 awtobus ýurtda Aziýa oýunlary başlanan wagtyna ullanıp başlanjak olan esasan Aziýa oýunlaryna tomoş etmäge geljek daşary ýurtly maýyplara hyzmat etjek. Aziýa oýunlary tamamlanandan soňra olaryň ýurt raýatlaryna beriljekdi, ýagny ýurt raýatlaryna hyzmat etjekdi gaýdylýar. Amanmurada edil häzirki wagtda hereket edýän şu täze 200 awtobusda meselem maýyplar münüp düşjek bolsa nähil bökdönçlik bilen ýüzüýiz bolýarlar. Maýyplar öz başdak münüp düşüp bilen oklar on sebebi şol 3 tane basgança o yerden birinji basgança öselli ortasy 50 santimetr beýiklik ol 3 basgançaňda hersi 20-25 santimetr beýiklikde ortasy 1 metr 20 santi 1 metr 30 santi beýiklik ol maýyplar kişi kömegi bolmasa münüp bilen oklar ýöne iýilgünne rehimdarlyk bir ejir adama kömek etmek duýgusy entek ýitmändir. Diňe ýolagçylar özleriniň adamçylyklaryny ýitirmän şolaryň maýyplyk arabasy bilen awtobuslara münüp düşmegine ýardam edýärler. Bir ýerde diňe adamlaryň insanperwerligini bilýärler, teknik tarapdan olary hiç ýerli ýeňillik göredilmedik. Amanmurada şäheriň köçelerinde şu maýyplar üçin ýa-da maýyplyk arabasyndaky maýyplar üçin şertler nähili? Olaryň bir erkin hereket edip bilmek üçin şertler döredilenmi? Her näse gynanyrdan bolsa maýyplyk arabasyna hereket edýärler ýa-da bir ikili ýa bir el şekiller süýlem şeýli aýratyn bir ýeňillik döredilmedik. Olar şol sagdyn adamlar nähili hereket edýän bolsa şol ýaly hereket etmeli. Meselem Aşgabatyň Laýçady merkezinde protokol köçeler diýilýänini diňe yer asty geçergeler bar. Hersiniň arasyn 1 kilometr çemek uzaklykda ýerleşýär. Ine muňa da münüp düşjek bolsaň ol maýyplyk arabasy bilen bir koltugyň şeklen münüp düş öz başdak münüp düşmek mümkünler. Ya da olmasa Aşgabat şäherine soňky döwürde berilen hasabata görä ýerüstü köpürler guruldy. Ýani orta hasap bilen 5 metr çemesi beýiklikdäki köpürler oňa nizeme basgançaga basıp münmeli, nizeme basgançaga da basıp düşmeli. Ine bu ýerde de maýyplar üçin mümkinçilik nolu deň. Hiç lift ýene gaýry ýok. Ondan sonra maýyp biçareler adatça özüni uğrayan hostlar olmasa köçe çıkan oklar, hostlar köçe çıkanlarda da dine yine de şuna yorulmalı oluyor adamların sakavatına, adamların rehim şefaatine bağlı. Amanmurada ýurtda umuman maýyplaryň ýa-da mümkinçiligi çäkli adamlaryň sosial goraglygy we iş üçünçiligi nähili? Umuman yurtta maýyp adamlaryň sosial goraglygy elbetde bir ýerde bellemek gerek. Şol 1-nji gruppaly inwalitlere tölenýän kömek pullar, pasobiýalar umman şu maýyplaryň öz günahmasyny dolandyrmagy ýeterlikmini tasdik etmek gerek. Ýöne 3-nji gruppaly inwalitlere bolsa döwlet pasobiýasy ýok. Ondan olar haýsam bolsa bir ýerde işlemeli. Ýöne haýp beri şol adamlar iş tap bilen oklar olaryň öz etraplarda, welaýetlarda bir ýagdaý hasam sylsyrymly eger paýtagta bir garawullyk edýän ýa-da bolmasa ýene bir gaýry iş bilen meşgullanýan ýa-da bir ýerde de pasport ýazgysy ýene gaýry o ara düşýär şeýdi maýyplar iş ýerleşip bilen ok maýyplar iş bilen üçinçiligi bir döwlet derejesinde gowurly şolar ählisi iş bilen üçin edilmeli. Mundan bir ýarym ýyldan köprek wagtdyr. Ýöne haýp gözilýän anyk iş ýok. Gepleýär Azatlyk radiosi.
Gadyrly dinleyijiler, Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralyklaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly bizim yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Azerbaýjandan Türkmenistana parom bilen barmagyň kynçylyklary. Bilinçli ýaly Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 8 awgustda 2 günlük resmi sapar bilen Azerbaýjana bardy. Türkmenistanyň prezidentiniň Azerbaýjana bolan we häzirem dowam edýän sapary barasynda Azatlyk radiosunyň dinleýijilerinden redaksiýamyza köp sanly seslenmeler gelip gowşýar. Azatlyk radiosunyň dinleýijileri has köp Azerbaýjandan Türkmenistana gitmek barasynda çekilýän kynçylyklara üns çekýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde tutulmalygyny sorap bu temada Azatlyk radiosyna ýüz tutan owul Türkmenistanda ýaşap gaýdan bir Azerbaýjanly raýat paromda çekilýän kynçylyklaryň gün tertibine getirilmegini soraýar. Azerbaýjanly raýat bir daşary urtly turist hökümine Türkmenistana para peşkeşsiz hereket etmek mümkin bolmaýanlygyndan nalaýar. Azerbaýjanyň goňşy Türkmenistana gitmek aňsat bolmaýar. Bu diýsen hubbotly uzak ýol. İlki bilen size Türkmenistanyň biri ýürüýte çakylyk ibermeli. Çakylyk Türkmenistanyň 40 ýa-da 60 günden gelýär. Käme halam çakylyň size gowuşmagy 3 aýa çekip bilýär. Türkmenistandan çakylyk gelenden soň oň bilen Türkmenistanyň Azerbaýjandaky Baku şäheriniň Celil Mamet Guluzade adynaky köçesine ýerleşen konsullugyna barýarsyň. Konsullugy 135 Amerikan dollary meşberine pul töleýän. Ondan soň sen daşary ýurt pasportyňa wiza möhürüni basyp, ýany bilen Azerbaýjandan Türkmenistana gidip, ol ýerde 30 gün bolup bilersiň diýen ýürüýte hatçaga berýärler. Ondan soň esasy hubbotly hem kynçylykly uzak ýol başlaýar Türkmenistana tarap. Hazar deňiziň kenaryndaky porta baryp Türkmenistana gidýän paroma garaşmaly bolýan. Türkmen paromuna hepdelep garaşmaly bolýan. Käme halam 10 we belki de 20 gün garaşmaly bolýan wagtyňam bolýar. Türkmenistandan paromyň haçan geljegi näbelli we bu barada hiç ýerden anyk maglumat ýa-da bildiriş, düşünürşem alyp bolanok. Türkmen paromuna bilet öňünden satylmaýar. Azerbaýjandan Türkmenistana Hazar deňiziň üstünden barýan paromyň bahasy 50 Amerikan dollarynyň 80 dollara çenine barıp betýär. Ýöne oň bilen hem sen problemaň çözülmeýär. Türkmenistanyň resmileri ähli dokumentleriň düzgün bolsa 15-20 dollar bermeseň seni paroma mündürmeýär. Paromdakylar diňe para peşkeşe ýatypdyr. Azerbaýjandan Türkmenistan tarapa parom bilen geçenden soňam para peşkeş dowam edýär. Paromdan düşüp gümrük kontrol nokodundan geçen mahalyňam ýene hiç kili düşünürsiz 15 dollaryň alyp galýarlar türkmen resmiler. Ondan soňam Türkmenistandan nira barsaň hökman para peşkeş berämeli. Bolmasa ýüzüňe seredýänam ýok. Para horlukdan başga hiç kili kady düzgün ýöräne okeni Türkmenistana diýip ol sözleriniň üstüne ýetirýär. Adynyň efirde tutulmalygyny sorap Azatlyk radiosu bilen gurrundaş bolan häzir Azerbaýjanda ýaşaýan owul Türkmenistanda ýaşan we türkmen raýatly bolan bir adamyň aýtmagyna görä türkmen resmileri howsarlary ölenlere diňe 10 günlük ýasa gatnaşmaga ruhsat berýärler. Berilen 10 gün möhledüň dowamynda Türkmenistandaky dogan garnaşlaryň ýasyna baryp gaýtmak mümkin näl. Sebäbi Azerbaýjan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaw ullakan problema. Transportyň tertibi belli däl. Türkmenistanyň berýän 10 günlük wizesi diňe o taýa barmaga da ýetenok. Näçe para peşkeş berseňem 10 günüň dowamynda Türkmenistandaky garnaşlaryň ýasyna gatnaşyp gaýtmak başardynok. Hiç ýerde düzgün ýok, kadaly hereket ýok. Pul bereniň bilen hem işiň wagtynda bitip baranok diýip ol öz başyndan geçirenlerini gurrun berýär. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Azatlyk radiosyna maglumat beren häzir Türkiýede işläp ýören Türkmenmaşy şäherinden gelen migrantlaram ýokarda agdalýan ýagdaýlaryň bardygyny we dowam edýändigini dogry tasdikleýärler. Yer gelende belläp geçdik Türkmenistan awaza halkara turizm merkezine öwürler diýen şygar bilen ummaty çykdaý edip Hazar deňiziň kenaryna ýürüýte turizm dynjalyş setini döretdi. Ýöne muňa garamazdan daşary urtlaryň Türkmenistana
viza almak barasynda duş gelýän bökdönşlükleri dowam edýär. Türkmen resmiýetleri bolsa daşary urtlaryň viza almakda kynçylyk çekýändigini aýtmagyna garamazdan Türkmenistana gelýän daşary urtly turist sanynyň barha ýokarlanýandygyny öňe sürýärler. Sözü jemläp aýtsak, ýokarda agdalýan ýagdaýlar barasynda değişli Türkmen resmiýetlerinden haýsym bolsa bir kommentariýa ýa-da jikme-jik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmyrdan Gulumrady Kabuldan. Awganistanda TOF proýektine uly ähmiýet berilýär. TOF proýektiniň taslamasy amala aşsa Awganistanda ýagdaý gadalaşar diýen umyt bar. Şu sebäpden TOF proýektiniň peýdasy halka wagt edilip başlandy. Günorta Awganistanyň Kandahar şäherinde şu barada çäre geçirildi. Oňa döwlet resmiýetleri bilen welaýatyň il ýaşullary gatnaşdy. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň bähbidiniň has uludygyny Awganistanyň neft gaz we dağ magdalary boýunça ministriniň orunmasary Jawed Ahmet Saadat aýtdy. Gaz turbalarynyň geçşek sebeplerinde halk üçin iş ýerleriniň dörejekdigini orunmasar öňe sürdi. TOF proýektinden Awgan gaznasyna ýylda millionlarça dolar girdeji boljakdygyny bildirip Saadat şeýlediydi. چی برای احداث از این پروژه، چی برای تامین امنیت از این پروژه. Tezlikde TOF proýektiniň gurulşyk işine girişilýär. TOF proýektiniň hopsuzlygynyň öpçün edilmegi boýunça yerli ilatdan kömek soraýar. Çünki bu proýekt arkaly halk ummasy gazanç eder. Halk üçin iş ýerleri dörer. Hemem yerli ýaşaýjylar elektrik tok bilen öpçün ediler. Mawy ýanyşdan peýdalanar. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň goýragynyň borjyny halk öz üstüne alar diýip biz tama edýär. Döwlet garşydaşlaram il we hebetli proýektlere ziýan ýetirmez diýip orunmasar umydwarlyk bildirdi. Bahsy ki surat migre hamisha takid bari est ki mo boýad Ma'lum bolýar, Awganistanyň içinde TOF proýektiniň gurulşyk işine Kandahar welaýatynyň başlanýar. Tezlikde Awgan topragynda TOF proýektiniň gurulşyk işine girişiljekdigini resmiýetler bildirýär. Kandahar welaýatynyň hakimi Zalmay Weysanyň aýtmagyna görä, döwlet halkyň kynçylygyny çözgüdi üçin alada edýär. Şonuň üçin halk hökümet bilen dürli ugurda hyzmatdaşlyk etmäge taýin. TOF proýektiniň hopsuzlygynyň öpçün edilmegi barada hem halk öz güýjini gaýgyrmaz. Hökümet hem TOF proýektiniň hopsuzlygynyň öpçün edilmegi boýunça ähli çäreler görýär. Kandahar welaýatynda hopsuzlyk şertlери gün saýyn gowlaşýar. Şo sebäpden TOF proýektiniň işiniň amala aşmagyna bu welaýatda päselçilik ýüze çykmaz diýip hakim belledi. Kandahar welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Seýitjan Hakridwalyň aýdyşyna garanda welaýatda ýaşlar işsizlikden kösenýär. TOF proýektiniň işine girişilse halk üçin iş ýerleri dörer diýip tawakka edýär. Biz TOF proýektiniň taslamasyny goldaýar. Ýöne bu iri energetika taslamada yerli ýaşaýjylara da iş berilmelidir diýip deputat belledi. TOF proýektiniň ähmiýetiniň halka tanıştyrış çäreleriniň başga welaýatlarda da geçiriljekdigini resmiýetler aýdýar. Hususan gaz turbalarynyň geçşek regionlarynda ýaşaýan ilata TOF proýekti barada maglumat beriljekdigini resmiýetler ma'lum edýär. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden diýersiňiz. Demirgal Koreýa 9 awgustda Abaşanyň Ýugoş okyanyndaky Guam adasyna raketa zarbasyny urmak planyny serhaplyk bilen barlaýanyny aýtdy. Bu sözler Abaşanyň prezidenti Donald Trump'ın Pjönýany islenini gaýbatyň odaly we gazap bilen garşylanjakdygyny duýdurmagynyň ýa-da aýdyldy. Demirgal Koreýa öz maksadynyň ýadra ýaragly we Birleşen Ştatlara baryp gitmäge ukyply raketa edinmekden ibaratdygyny aýtdy we özüniň ýadra we raketa programmalaryny togtatdyrmaga gönükdirilen halkara sanksiýalaryny ret etdi.
ortadan uzak aralyga ýetýän strategik ballistik raketa lider Kim Jong-un karara gelse islenlik bursatda Guam'a tarap atılıp biler diýip Koreýanyň halk goşunynyň sözçüsi Demirgazyň döwlet eýçiligindäki KSNA habar gurulugyna beren beýanatyny aýtdy. Sözçü raketa darbasynyň Abbaşanyň Guam'daky esas harby badalaryny nişana aljakdygyny aýtdy. Guam Birleşen Ştatlar üçin Aziýa Ýuwaş Okean sebitinde harby missiýa başlamak üçin aýyrtly çykyş postu bolup durýar. Şeýle-de Demirgal Koreýa Birleşen Ştatlary özü bilen öňün alyş uruşuna taýýarlanmakda aýplady we munyň dolu uruşa aýlanjakdygyny hemde duşmanlaryň ähli meskenlerini şol sany Abbaşany ýok etjekdigini aýtdy. Guam'ın gubernatory Eddie Calva Pchenýanyň haýwatyny iret edip adanyň strategik ýerleşdirilen gora gulgamlar esasında islenlik ýagdaýa taýýar edilendigini aýtdy. Calva özüniň aktan bilenem habarlaşanlygyny we 163.000 tögerek ilatly Guam'da howp hatar derejesiniň hiç ýyl üýtgedilmänligini habar berdi. Calva özüniň video habaryna Guam Amerikan topragy, bizdiňe harby berkitme däldi. Trump buradan Pchenýana Birleşen Ştatlara haýwat atmagyň agyr netijeleriniň boljakdygyny öýdürdi. Demirgal Koreýa Birleşen Ştatlaryny gaýdyp haýwat atmasa gowy bolar diýip Trump özüniň Birleşen Ştatlaryň New Jersey ştatyndaky golf meýdançasynda jurnalistlere aýtdy. Olar bu dünýäniň hiç wagt görmedik odala we gadaby bilen garşy alnar diýip Trump aýtdy. Washington Post gazetesi Pchenýanyň öz raketalaryna ýerleşjek saklaňjy ýadra ýaragyny öndürenligini habar berenden soň Trump duýduruş çap etdi. Bu öndürilen ýadra ýaragy ýurduň dol güýjündäki ýadra ýaragy döwleti öwrülmek üçin edilen esasy ädim bolup durýar. Aktan bilen Pchenýanyň arasyndaky retorika Demirgal Koreýa iýully 2 sany kontinentara ballistik raketany syna gedenden soň birden galdy. Bu Pchenýanyň uzak aralyga ýetýän we Birleşen Ştatlaryň islenlik künjogyny urmagy ukyply raket edinmek maksadyna ýetmekde düýpli ädim ädenligini gorkodýar. BMG'nyň Howpsuzlyk Keňeşi 5-nji awgustda Demirgal Koreýaga garşy täze sanksiýalary gyrdymek bir agzdan kabul etdi. Bu sanksiýalar Pchenýany öz ýadra programmasyndan el çekmäge mejbur etmegi maksat edinýär. Demirgal Koreýa bu sanksiýalaryň öz tiýarlygyny bozanlygyny aýtdy we özüniň strategik ýadra güýji bilen Washingtona berk sapak bermäge taýýardygyny öýdürdi.